Salam, mehriban tomurçylarym, mehriban ýaşlar. Meniň kanalyma gelip tomuşa etýäniňiz üçin köp sag bolan. Mehribanlar, bugun men siziň bilen palawy gazanyň düýbüne ýapyşdyrmany näme hili pişirmeligi barada bilýän usullary paýlaşmakçy. Ilki bilen palawy atyryp başlaýyn. Bir näçe ýyllap ulanan köneje gazanyň ahmal bolsan düýbüne ýapyşdyrýan. Udama içmirýaly adam tanymyna görä ilki ýagy, soňra etini, soğanny, indi käşirini gowudyp gowurýar. Islan etiňizden ýa-da etden etkilersiňiz. Men bara atyrdım. Käşirini köpräk atsaňyz palaw has tagamly bolýandyr. Palawy gazanyň düýbüne ýapyşdyrmany pişirmegiň birinji usuly gawuryp bolup soğuyan wagtyňyz suwuny boldukça azrak goýmaly. Ýagny eti pişirýäli etiň üstüne çalaja ýaparýaly goýsaňyz bolar. Eger etli pişirýän bolsaňyz onda ilki tuýuny ondan sonra suw goýmaly. Eger ýalňyşlyk bilen köpräk goýsaň onda näme etmeli diýmeňiz mümkin. Onda tuýuny goýjak wagtyňyz suwundan bir gaba bir neme alyň. Tuýuny atanyňdan sonra ýene-de şol suwy üstünden goýarsyňyz. Ne videoda görşüňiz ýaly suwuny etini çalaja basar ýaly goýdum. Sebäbi etiniň biraz gaýnap pişmesi gerek. Mehriban ýaşlar, haýsy nahar pişireniňizde de ýüzüne köpük çyksa şonu aýyrmagy enlik ediniň. Sebäbi iýmitdäki diýanly maddalar köpük bolup çykýarmyş. Inni bolsa barak pişýänçe sagat ýarym ýaly pes ýanýan otda ýuwuşlyk bilen gaýnatjak. Inni tuzyny goýbermeli. Kişmiş öz isleňize bagly. Tuğlarım hirkili bolýar, käbiri suw köpräk çekýär, käbiri azrak çekýär. Men palawy öz daşogymyň tuzynyň pişirmäni gowurýan. Gaty, lezzetli, tagamly bolýar. Tuýuny goýan wagtyňyz şu görnüşde bolmaly. Ýagny käşiri eti tuýunyň aşagyna galmaly. Eger suw köpräk bolsa, başga aýtjym ýaly çorbasyndan birazajyk tuýuny goýan çaňyz alyp goýamaly. Inni bolsa emay bilen gaýnagan suw goýmaly. Şu görnüşde kepkiriň üstüne goýsaňyz gawalar. Suwy tuýunyň üstüne bir barmak galynlygyna çykarsaňyz bolar. Ýagny 1,5 cm. Dudunam şu ýerde üstleňize görä sepseňiz bolýar. Inni gapagyny ýapyp, aralyk ýanýan otda 15 minut ýaly bir neme suwun çekýänçe gaýnatmaly. Ýöne gazanyň ähli ýeri diň derejede gaýnar ýalygydyň. Suwuny çekenden sonra bolsa, oduny gaty peseldip ýene-de bir 15 minut demine goýun. Inni bolsa, eger halaýan bolsaňyz käşiri zady bilen gaşdyryň. Ýoksa-da şu görnüşde ýüz ýagyny gaşdyryp, gapagyny ýapyp, oduny öçürüp ýene-de bir 10-15 minut demine goýun. Mehriban tomuşaçylarym, palawymyz taýýar. Inni isleseňiz gaşdyryp goýun, isleseňiz men goýuşym ýaly ilki tuzyny, soňra beýleki hurşlaryny üstünden goýun. Häzir bolsa men size gazanyň düýbüni görkezýän. Görşüňiz ýaly gazanyň düýbüne tuý ýapyşmandyr. Meniň görkezişim ýaly pişirseňiz asla ýapyşmaz. Mehribanlar, bu barada sizem öz pikirleriňizi paýlaşyp duruň. Inniki videolaryň birine bolsa, palawyň etsiz pişirilişini görüp bilersiňiz. Inniki videolarymda görüşýänçe hoş sag bolan. Goý bek bir bar siziň her biriňizi öz penasyna aman saklasyn.